Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 26 maý hepdeniň ýekşemli güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü temamyzyň bizim efirimiziň çykyş temasy Hudaýberde Araz we Anadolu Hacıyev öňkü Merkezi Bankynyň ýolbaşçylary haýsy syýasat alyp barýarlar? Ya da rusça aýtsam, какую политику ведут бывшие руководители Центрального банка Туркменистана Hudaýberde Arazov и Anadolu Hacıyev? Şol efirimiz başlamaka men şu efire gelen adamlara size söz geçirýän hormatly vatandaşlar, salamu aleykum. Nurjan apa, Salam. Muhammed Salam vatandaşlar. Salam vatandaşlar, hoş gördük vatandaşlar. Sizlerle. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed ağa. Efire başlamaka men bir küçük video görkezek bolýan. Her çıkışlarımızda biz görkezýär videoları. Yine bir Türkmenistan'ın gelen videoları gıyıkacık tertip geçelim. Bizim vatandaşımız haş edýär, marada şunu höküman görkezdik. Yine hormatly vatandaşlar üns berin. Yine şu Türkmenistan'ın gelen video. Bir jymyt men sesini oýaýyn, bir jymyt. Hormatly vatandaşlar, ünsler şunu diýäli, ine Mari vilayatynyň Taktabaly etrawynyň videosu. Ne şu yollar? Taktabalarda yine Taktabalar varacak bolsun, ne şu yollar var. Şu yollardan, şu keçölerden adamlar geçýär. Maşinlar döwülýär, awariýa düşýär, bir topa zatlar bolýar. Elbette bu arkadaş şäherden gynansak da şunun için yolda beýle. Tek yine bir tane video var, ona görkezýän vatandaşlar. Ne gaylar kovalayan bunu. O kaç saat şunu? Kaç saat şunu? İnlik videoda diýerlerin Ne gaylar? Selam aleyküm. Arkadaşlar, görüşürüz. Orada da seviyorum. Arada yardımda düşen olsa böyle video ortamında filmini geçtim. yine hormatly vatandaşlar diýelim, ne şu adam Gurbanyň aktivisti, çepekçi. Hatta şulon tasdikleýär Türkmenistanyň ulus ýylyň bolup geçeni. Şu ýaly ağaçlaryň köklerine çelli açılıp, şu ýaly zyýançylyk bolanlygyny aýdýar. Gynansak da Türkmen döwlet habarlary, Alaytada Vatan Habarlary programmasy ýa-da Türkmenistan hökümeti hiç aýtmady. Ünsören bolsaňyz gaýtyp Mahtumuliyň 300 ýyllygyny belläp, bolar adamlar ýygnap çäre. Şu çärede zonçyklary aldyrman, hiç kime bildirmän, ýagşyň ýagýany ýa-da fiýryň badygyny hiç kim bildirmän, şu ýaly çäre geçýär. Şunu pokazuha diýilýär. Görkezme. Bütün dünýä görkezmeli Türkmenistana diňe gowluk bolýar. Elbetde hadiseler, elbetde zatlar bolmana hak ýok. Sebäbi ony milli lider we onuň ogly Kezzap Serdar Bermuhammed dolanýar. Şu ýaly şu imajy, şu kartinkany görkezip
Türkmenistan bundan beter masgaralar ya şöyle ilçhanalar var bir topar videolar çıkıyor hemmerde yine de hükümetin ağırlıkçıdır ne şu hükümet bedi hiç akitmeyecek dedi. Hürmetli vatandaşlar inni olsa bir ülke imamına geçelim bu hafta zaman başka imamına geçelim yine senin bilişini yani Hacı ise Oraz tarafından bize karşı yani internet sorunumuz tüylen Atamas Saparov, Rahmanov yani yine Alişer değil olumsuz tüylen bize basışlar etkeniyor. Şu basışlar niye çıkıyor? Niye şunun allığına bize yapışıp yani bir küçük çiğişirip yani demokratik apozisiya çoğuyorlar. Gelin şunun sebeplerini teyirleyin. Yine ruhsat berdiňiz, hormatly vatandaşlar, men küçük ýa-ni gysgaça maglumat bereyim. Şol Hudaýberdi Raz bilen Anadolu Hajiýew boýunça kim şular näme işleýärler, näme görüşýärler, näme diýerler şu siýasat näme? Gelin şoňa tertip geçelim, men küçük informasiýa bereyim. Anadolu Hajiýew 1992-nji ýyldan 1998-nji ýyla çelli diktator Niýazowyň hökümetine Merkezin Bankynyň olmuşlar. Şu 91'de Niyazi eğer gelen olsa şu adam 6 yıllar şun komandasına işler şun hiç rahat değmedi. Yani şun aydan rahatlarını yerine getirip şu diktatörün komandasını işledi. Sonun bir gün 41 milyon dolar oğurlanan tam şu adam Rusya gражданı ol. Şu işleyen vaktaldım Rusya gражданlığı men bilemem. Yani 2001 yılda eyyem Rusya gражданı ol. Daşırda kaçıp yani şu yerde yine şu 2002 yılda iş açıldı diye 41 milyon dolar oğurlandı Merkez Bank'tan. Siz bilýäňiz öňden işlep gidenim bolsaň, teýerde gelen Gandymov ýaňy işlep başlan oğlan, teýerde gelen Gandymov şu pullaryň nirden gelýäni, nirden geçýäni bilmeýän adam, ýaňy ýaş oğlan, ýene şu pullar oğlanan soň 20 men ýalňyşmasam 20 ýa 35 ýa 30 ýyla basyldy. Şu basan oğlanın günahı yine Hajiýew bilen Orazow günahı. Yine näme bolup geçýär? 92-nji ýylda şu adam, yani Merkez Bank'tan giden kişi bolýar, derro Bolgariýa bar. Bolgariýa bar, ülkenin Varna diýen şäheri bar. Şöyle gaçyp barýar. Näme üçin şöyle gaçyp barýar? Birinji ortaýda gaçýar, ondan Varna gidýär. Sebebi 1992-nji ýyldan 98-nji ýyla çelli hemme Merkez Bank'ın kurulan obyektlerini dime yeketek firma tutuyor. Bolgariýanyň Varna şäherindäki Vega kompaniýasy. Ne şoň bilen bular hyzmatdaşlyk kurup Araz bilen ýa Hajiýew ine şo sebäplen şulardan edil Varna barýar. Bolgariýanyň başga şäherinde bar, Varna barýar. Ýa-ni öň hyzmatdaşlyk eden adamyň firmaň başlygyny ýazdy. Bular nähili ýa-ni jaly urdy, bir topar jaly urdy. 10 milyon dolarlık jaly urdy Merkez Bank'ta. Men habarymda men şöyle işleýärdim. Men Federal Bankynyň revizion komisiýasynyň ornmatyry bolup işleýärdim we köp dağıtlardan habarym bardy. Şol adamlar Hajiýew bilen, Anadolu Hajiýew bilen we Orazow Hudaýberdi Araz şol firmaň hasabyna, ýagny şu bank döwletiň beren pulundan Merkez Bank'ın ýaşaýyş jaýlaryny gurulan pullaryň hasabyna öz jaýlaryny gurdular. Yani şoň üçin hökümet onun jaýlaryny gaç giden soň eline aldy. Hormatly vatandaşlar, konvertasiýanyň üstü bilen öz bähwidini gorap Anadolu Hajiýew, Orazow ikisem hereketler etdi. Soň Türkmenistana gaçyp gitdiler. Yani şu korrupsiýoner adamlar nomenklaturna opozisiýa diýip, ýa-ni 2001-nji ýyl, 2002-nji ýylda şolara garşy Türkmenistan pul oğurlanan soň 41 milyon dolar oğurlanan soň iş bozgody. Ve işinde bir topar ýa-ni ugolovny jenaýat işlerini tuğd edip şolary alyp gitjek boldy. Nimeden? Bolgariýadan. Ýöne şolar ýa-ni men biýgün alyp gidýän, men diktator akçek bolýar zat diýip şolar ýa-ni şo ýerde çykyş edip Bolgariýada bunu tutdular makçek bolup. Ay men günahkar-da, men pul oğurlamadym. Men beýtdim, men diktator akçek bolýar, men doğunum ine öldürüldü, ine şoň üçin şol şey diýip ine şol portföli ulandy. Ine doğru barada o Zapar Muradowa doğudan gahrman aýar. Bir maşgalada 5 barmak bar, dürlü barmak bar. O Zapar Muradowa hakyky Türkmenistanyň gahrmany.
Ýeketek jurnalist MHM'den gorkman Fransan telewiziýasyna gelip şolar bilen maglumatlar alyp, ýani bütün dünýä ýaratdy. Ol aýal maşgala Türkmenistanyň milli howpsuzlyk izolýatoryny gurup ýenjil öldürdi. Ol hakyky. Ine şonuň üçin DWT Halk Hereketi 14 sentýabrda 2020-nji ýylda ýürüýte protestler gurnap, ýani şonu gollap protestler etip başlady Türkmenistanda. Türkmenistanyň täze konstitusiýasyna garşy protestler gurnuldy. Ine şu ýaly tarih gysgaça diýsek, Hacıyev onsoň öýlerini gorajak bolup bu Türkmenistans fond açýar. Türkmenistans fondda esasy öýlerini gorap pravzachitlik bolýar. Şo wagtda Watan ýani partiýasyny döredýär. Ine şular yıllar boyunca halkara urumlarına katlar, dine bir opozisiya başa yok, opozisiya deyip gelýärler. Mümkin, doğrudur. 2020-nji ýylda DWT Halk Hereketi emele geldi. Ondan Koordinat Center emele geldi Muhammed Ağa, ýani gurumaty ve görüşler ýani güýçlenip başlady. 2019-njy ýyldan bäri görüşler güýçlenip başlady. Ýöne şunu gynatap da hem beraber dine bir opozisiya başgalar yok. Şöyle kofe break edip, kofe çıkışlar edip ve işimiz bitti, biz opozisiya işini bitirdik diyordu. Ve protestler çıkmadı. Protest yığınak görmedi. Bu hiç halet görmedi. Hatta bizim aktivistlerden uğraşıp başladı. Devletin aktivistler. Devletin saytını çelde oğurladı. Pulları. Ve şuraya korupsiyonyerler beni 2020-nji ýylda Viyana çağırdı. Benim tanağım yok, benim yan kıyafete başladım. Yan başlayan oğlum, kıyafet benim meşhur olmadı oğlum. Yine 2020-nji ýylda beni Viyana 6 aylap can edip, yani Anadolu Hacıyev diýen adam, yani Türkmenistans fondunyň ýol orşusunu ýeri beni çağırdı. Ben şöyle bardım. 6 aylap gel. Ben şo ýerde Hanama, Peýaجyl, Anadolu üýçüp guruluşdy. Ben şolary aýdam okdum. Çylap gelýärdim, aýdam okdum. Bu wagt berdi. Adam satmany iň erwet boýan adam, ýene şular men aýtmasam, şol syýasy hereketler çeňilmişdi. Demokratik opozisiýa başladı. Näme boldy şöyle? Bu oturup bana şey diýdi. Biz opozisiýa, bizde 15 tane ekspert var. Yine seni halk goýýar, men çykyşlaryny halk goýýar, biz seni prezident eder. Sen ýeňersiň, bararsyň, bizi çağırarsyň, biz granitsany ýapmaýar, sen ýapmaýan granitsasyny bir aýa alman, hiç bir opozisiýany paramok, prezident saýlawyny geçirýän, tutýan, insan kulübü, otam at çapyp, gurbanyň ýaly ýürüýär, biz özümiz döwlet dolandyryp. Egerde etmesem ya bir nime bolsa, pikir etme. Biz sen ýok edilýär, bize 15 tane ekspertler var, biz çykyşlar sen ýok edilýär. Benim jogabym şeýdi. Men 55 ýaşymda diýdim. Şunu içerli, öldürmüşüm özüme okuydu. Bana itelen, kömek eden, el uğrayan adam bolmady. Hemme kıyınçlıkları görüp kreditler alıp, firmalar açıp, производство açıp, da adamları dolandırıp, şunu içerli avreni taklak geldi. 55 yıl siz bahtlı yaşadın mı? Yine de Allah veren yaşadın. Yönetimin itini olmanı istedim. Şu günden başla devlete halk hareketine karşı, bize karşı görüşler başladı. Birinci öyle, oral, yani oğlunu Rusya'da tutulup, Nime'de yatan, deportta, aeroport yatan oğlan. Hiç daha karamadan, biz onun ağabını tutandık, biz onun kendi tanağında oğlum. Bize karşı öyle, hayra çıkışları başladı. Aeroportta, deport lagerde oturup. Hacıyev şunu şöyle çıkaracak, yani onun günü yine hareket verildi. Ben Hacıyev'a gittim. O ne bize söylüyor? Biz ne mi? Tamam yok. İşimiz yok. Adını içeride tutan yok. Ne mi oldu? Onun yaptığı ayya ben şu 100% kontrol ediyorum. Onu ait dedim. Ben onu kömür etmedim. Onu doğrulamalı. Ne yapacak? Muhammed Ağa söylüyor. Bana söylüyor. Ne yapıyor? Yani bir hem de dağıtlar ölçüp, ayırıp, yazıp, hem de dağıtlar blog edip, ayıp başladı. Yani tutuldu. İkinci, İşlat bolunu, biz bunu yani kâbak çıkışıp ürgüyken kaydık. Onun bize karşı yine de senin ürün yeni bir ayarması olan çıkardı. Bunun aldığını bize söylüyor.
O ağzından tutan yok, bilen yok, katlaşan yok, işlerden edem yok. Onun yankı işimden yok onun. Yön aldığına bir de Devlet Baykanı'nın kanalına çıkışı bize söylüyor. Son Devlet Baykanı. Ahir Devlet Baykanı yine Timur diyen serkerde bizim hakiki kahraman olanımız. Şunu tanıyan eken Omsk'a barayan eken oğlan çağırdı. Çağırıp erkeklerçe gürleştik biz. Oturup çok zulümde. O zaman ben soru verdim. Devlet ne yapmış beydiyemez? Biz size tanımız yok, işimiz yok sizinle. Biz görüşüyoruz, biz size bir şey dahilimiz yok diysen. Siz bir usta deydi, siz Maraltay'dan katı işli usta. Bağışlan, ben kiçilik ettim. Yönü, man grant verdiler, ben şunu itmeli oldum. Bu dedim. Onun öyle işimiz, öyle davranımız, öyle davranımız. Kayıtıp ben soru olurum. Masada yine bizim yani patpişiklerimden gel kanala deydi. Kanala bardım ben. Şöyle sorulara cevap verdim de kayıttım. Beren sözümü yerine getirdim de kayıttım. Ondan sonra yine troller çıkıp başladı. İnternet troller. Atılmaz Saparov, Alişer, Rahman neydi, Rahmanov deydi. Bir topar adamlar hiç vakit proteste çıkmadı. Halka görüşmedik. Değil mi? İnternet troller. İnternette ağzını elinde atlarını ölçemen aydiyanlar. Bir de ugroz ediyenler. Bir de yank ölücük koyuyorlar. Yani nimet çekiyorlar bilen o. Proteste çıkıp bilmeyen, korkyan adamlar yine bir de ugroz ediyenler. Yine ne yapıp şunu hatır borç geçer? İyilidir. Bir sebep var. Birinci, farkat bulmadı yeni burada taparlar bunu. Bunun esas maksadı biz yine Türkmenistan'ın içinde görüşüyoruz. Biz Türkmenistan'ın içindeki adamları yani tutup rejime karşı görüşe başladık bunu. Ne yapıp? Eğer biz yiyip baraytak sonra şunun cinayet işleri açılacak. Bunu cinayet işleri teknik. Ona bir. İkinci, bütün dünyanın ağırlak gelen vaktları inanın apozisiya, bilinen başka apozisiya yok diyenler birden yani tükmet oluyor, birden yalan olup çıkıyor. Ne şunun için bizden başka hiç kim adam çıkmırlar onu deyip bir de öne çıkıyana karşı. Çünkü bir erti başka bir kurum açılsa ona karşı ya da başka kurum olsa ona karşı yöne kim öne çıktı? Şuna karşı uğraşıyor. Onu konkurensiya deyip bulur. Yönü tühmet bilen konkurensiya olmaz. O cinayet iş. Şunun için her vakit ayyan. Eğer de konkurensiya bilen görüşecek olsanız, yerin yenili en memnun uyuşuk Türkmenistan'la ve Türkmenistan'ın Aşgabat'ın köçelerine, Dağışoğuz, Mari, Levağ'ın, Balkan'ın köçelerine adamlar bilen görüşüp, adamların ınımını yiyip şöyle görüşüp. İyiliğini, ikinci etabı. Bizim tek birinci etabı başlarımda, kuturamda birinci etapta görüşen okular günü bir atak edip ikinci etaptan okuyor. Yani bu yine şu siyaset katınaya doğru dikkat ediyen şunun için Arazov'un Hacı nomenklaturna opozisiya yani pul uğlak kaydan opozisiyan vekilleri yine şuraya demokratik halktan çıkan halkın yani kıymetli için görüşüp gelen opozisiya için şeyini görüşüyor. Ben yine kıyıf ettim. Şimdi ben sözü başkalara da vereyim. Yine Muhammed Ağam şurada bizim ekranımızda. Muhammed Ağam. Sizin koşuk dağıdığınız olsa ya ben yalan diyenim olsam aydım ne benim hiç çok iyi oluyor. Sizden. Yine bir edek salam vatandaşlar. Vatandaşlar men şu gurrun gepleşigi näme üçün muhim deyip katap etken. Ona etaati bir sebebi var. Biz bir tohur hareketler ettik. Bir tohur kahraman oğlunu öne çıktı. Halkın yüreğinden belli bir derecede korkuyunu ayırdık. Hiçbir opozisiya da kulak atmadık. Hükümetin görüyen çarelerine de üns vermedik. Olan haybat atyanına, korkucuk olyanına, vuryanına, gençyanına, aktivistleri biavara yetyenine, karnaşlarına azar beryenine kulak atmadık. Razreşeniye alacak bolmadık. Öz hakkı hukukumuzu korumak için köçe çıktık. Şu proses başlanan derrew önkü nomenklaturni neme diyani opozisiya diyani ya önkü döredilen pravozащитni kurumalar bize şu başından ta şu neçelliğin pätkil verip geldi. Biz şöyle bilen elayta demen koordinasyon nisabi
şole bilen her nättirip biz düşünşek boldy. Hacif bilen men iyerden hemişe şo bilen gepleşip başladım. Sen şunu golla, ol maňa birje aýtýandy bar. Halk korkak, bu halktan derek yok. Sen halkı odoklajak bolýan, bulatlar etme. Sen biderek hareket etýän, hiç tat bolmar diýip meni ubidit etjek bolýan. İkinci tarafından halk näçe hareket edip başlasa, şonça biziň garşymyzda gıybet gurrunları ýaýratmak esasy prinsiplerini öwrendik. Näçe biz güýç alsak, şonça biziň garşymyzda güýçli, gizli hareket alyp bardy. Menem bolsa halka güýçlük bermek üçin pravozащитный guralmamyz ba, şola sizi gollar dünýä jemgyýetçiligine ýetirer diýip şolary her nätdirip şol uğurda uğurtdurjak bolýar. Halkyň hereketiniň atrajeniyeti dünýä guramalaryna şolun üstü bilen barar ýana geçjek bolýar. Şun netijesinde belli bir derejede biz olaram aktivliğe sallyk. İsleme halkyň hereketini hökmen öz iýerýän daklatlaryny görketmeli boldular. Göne şula hemişe bir zada karşıdy. Biziň aktivistlerimiz täze öňe çykan aktivistler Ýewropa gelip Ýewropada guramalara gelmeginiň kategoriski karşıdy. Täze agdalary öz guramalaryna agda almaklara kategorik karşıdy. Türkiye'deki Türkmenistanyň etýän jinayetlerine barlyk geçirip dünýä jemgyýetçileriniň ünsüni Türkmen emigrantlaryna çekmek duruşuna şuna karşıdy. Şol atlaryň üstüne absolut aşağı gelmeýärdiler. Şo sebäpden şuň kunşula biziň halkymyzyň hereketiniň öňüne uly böget bolup duran üçin we bize täze pravozащитный guramalar döretmeklik şuň kun biziň wajyp meselemiz bolan üçin şu gurrun men wajyp diýip gatar etýär. Men 2007-nji ýyl Türkmenistanyň gelen günümden Azatlyk radioda çykyş etip başladym. Indi muradaga men taňa uğratdym dokumentleri, aňyrda gol ýazmalaryny, maňa beren davernislerini Türkmenistanyň içinden politiski platforma Put Svoboda diýip, aňyrda biz ýygyna geçirip şonu ýazdyk. Registrasiýa üçin hem kabinet ministri tapşyrdyk. Şo toporam maňa ofitsialny davernis berip bar Ýewropada daşar ýurtdaky opozisiýeler bilen gepleşik geçir. Şola bilen bilelikde hereket gurnan şu atlar en amatly wagt diýip menem gelemde dem şonu aýtdym. Hem Azatlyk radiosyna. Hacif da şonda maňa çykdylar. Men bilen gepleşdiler. Şonda men birinji gedek bilik galdym Watan partiýasynyň baglygyny. Watan partiýasyny registrasiýa eden Orazow şon registrasiýa edipdir. Göne şunu eçeldi. Şo partiýanyň adyny eşden yaman addyr. Ýok praktiski. Bular şonu açypdyrlar diňe özlerini goramak üçin. Özlerine kak politiski ubeşi almak üçin. Hacif dağım 41 milyon dolar oğurlan için daşar ýurda gelip özlerini Türkmenistan'a iýermerle ýana özlerine bir zaşyty döreder ýana pravozащитный guramany dörederler. Murada goýdy şu atlam ekran. Inni men bulara bir предложение berdim. Men şu at geldim bärik dedim. Men bärde kalmak niyetim yok dedim. Men ştat öwrenşetim gelenak dedim. Men İran'da tecrübem makamsımol guramany nemetdim. Yaşları bilen işledim. Türkmenistan'ın içinde bildim. Türkmenistan'ın içinde şu topor dörettim. Bir de ehlekeşen dokumentleri bir topor oğlanla da şu an daşar yurttu okuyalı. Benim bilyen köpsünlüydüm. Men neydim? Size bir edip bilyen şu atlarım Türkmenistanlara dedim. Barıp kuramaçılıklı iş alıp gidip şu studentler bilen gepleşip şolar Türkmenistan'ın her şehirde, pasyologda men
degişli kruzoklar döredip bilyen. Şoňa da polny men mümkinçiligim bar. Hakykatdan ham bar. Biz Oştaky bolan wakada bir şotadan şonu ayırdık. Şu bizim oğlanlarımız şu biz nem ettik şonu. Hemmeten bilýär. Indi men näme diýjek bolýar? Şonda men buralı pırlajene verdim şular edin deyip. Bula bolýar diýdim. Men aýtdym gözde diýdim. Siz öz ustabyňyzy uğradın. Sizin programmaňyzy göreýin. Özümizinki gabat gelse men şol üçin etjek. Eger siz başga kelläňizde niýet bolsa men siz bilen de. Men ölmegim mümkin. Türmeye düşmegim mümkin. Men hak ýolda öljek. Türkmenistan, Türkmen watanyň üçin öljek. Bir tane adam için men öljekke, birinin niyeti için öljekke. Şol için gelin oturaýlyň ýa-da barlaýlyň. Ola uğratdylar. Hemme men zamiçaniyelemi özümizinkire deňeşdirip men uğrattım. Ola da kabul etdiler. Göne indi bolmaly wagtyny etmediler. Men şonu bildim, bilen bir zat edesi gelena. Ondan Berdi Muhammed'in prezidentlik taýlaw meselesi vardı. Niyazov öldü, prezident çıkıyor. Hiç kim çıkanak, şoňa dırap duran adam yok prezident bolmak. Eger apozisiýa bolsa, eger niyetleri birdat etmek bolsa, şu wagtdan en gowy fursatdy, şuna gelip güýçli hereketler edip, pasolstwalara barıp, pasolstwaň dırap, Türkmenistan'ı yeketek prezidentin kandidatlygyny belirtmelidirler Berdi Muhammed. Şona mı etmediler? Aytam oranzy ben 2 wagon buğday uğratjak diýip çykyş etdi. Utanmany. Türkmenler aňyrda aç galan ýani. Haýsy bir siyasi partiýanyň başlygy 2 wagon ben uğratjak diýip prezident boljak. Hakykatdan şu aýdylan zat, hem ýerde aýdan zat. Ozan Oranzak bilen Hacı hiç wagt daşar ýurtdaky Abdukuliýew bilen nagan bile işlejip bilmedik adam. Her yerde Hacı bar bolsa uruş görediler. Hökmen şolary bulaştıran adam. Şunu her bir opozisiýerlerden, daşar ýurtdakylerden soraşar. Abdukuliýewiň adamlarından soraşar. Nerede Hacı bolsa şo taýda hiç wagt adamla gepleşip bilme. Telefon etdim, şu adam bilen gepleşer ýanygan der. Türkmenistan'ın içinde de hem Orazov hem Hacı hiç wagt siyasi hareket eden adam der. Niyazova sen yanlış ettin deyip bir yerde ağdan yerleri yok. Dine şoňa hyzmat etdim. Ýöne oğurluk eden üçin ýurtdan kaçıp gittiler. 41 milyon boğulur oğurlananı olçun, onu hiç kim inkar edip bilmeýär. Bular hiç yerde bular da suud edip bilenak şonu oğurlanmadıklarını. Oğurladılar. Pulu çıkardılar. Neyle çıkardılar detalini hiç kim bilenak. Ýöne şular Türkmenistan'a näme üçin beren akla Türkmenistan'a dünya normativi boyunca, öz boyunalan borçnamaları boyunca adalatlı suud prosesi bolmadığı için hiçbir cinayi adam emellerin bolsa Türkmenistan'a hiçbir demokratik devlet eline bermeýär. Sebäbi näme? Eger şu zatlar etmeden biz berjek diýär. Şoňa haklarym bar. Şol üçin hem şolary beren hakly. Bulady şular birden alyp gidamasyn diýip özüne zaşyty döretmek üçin prava zaşytny kurama döreden hem Vatan Partiýany döreden. Şol üçin hem bula Türkmenistan'daki siyasi hareketleri öz kontrolünden çıkarası gelen aklı. Men Türkmenistan'a kam Oranzov'un ejesi öldü. Ejesini ölmäge jaylamaga adam yok, hiç kim yok. Şun inisi Murat men goňşym, goňşy bolup ýaşaýar. Şunu günne gidip burýadylar, günne gidip burýadylar. Gençlerle. Orazov'un Berzengide jaýy bar, onu aldylar. Murat'ın öz jaýy, onu aldylar. Vurup gençip bara günne kulny çykaryp getirýärdiler şunu öýle. Men kömek etýär. İje işçeginem berýär. Ejesi ölende Murat geldi bana haýyş etdi. Gel şu ejem jaýlaýly. Menim bolýar, adam yok, adam yok.
Cahillamağa adam yok Ecedim. Ecedim akidip men şoförüm Gelkapov Bağdar önkü Narodny Kontrol'ün başlığı şu politik platforma Putsvaboda aktif katnaşarlan biri, inisiatorlan biri. Şol bir molla Sveta dip ayarlığını var. Orazafım işon adamdı. Biz şu olup şun çoğunluğu da cayladık. Ondan men çağırdılar şol için bana adar verdiler. Hem için sözüne katmayın. Şimdi bir atlar benim gelemde şunu aydamda oradık birbirinin gepleşeti geleme. Şun yanak derecede ne öz karındaşlarını oraya ne şolun halinden haber alıyor. Görün ahalek. Şimdi şun kuğun gelip bizim evimizde bevet olacak oluyor. Neyim için? Men şun için şu gurrun etiyem. Neyim için bir tavır oğlanları kıssağı düşen vaktinde bizim karşımızda şimdi kim aktif hareket etiyemdi. Ve her bir diktatörü daşından geplep dururlar eti okey. Ona hiç kıyınçılıkları yok. Geplerdi. Yönü hareket edecek oluyorlara halkı öne sürecek oluyorlara halkı köşe çıkarayan adamlara cıdap bilmeye diktatör. Şolun diktatörlerin aladasan şundan, şun yanak adamları yok etmeli, organizatörleri. Hareket etmeyen adamlar. Köşe çıkayan adamları yok etmeli. Buna da şu fonksiyonu verdi Muhammed'e yerine getirip veriyordu. Hemen bir yıl bundan önce Görüyte Helsinki Topor videoyu yayınladı. Türkmenlerin öz pasportlarını talep etmek için, öz hakkını korumak için, öz kardeşlerine kömek etmek için tabii haritada konsollukluğun önüne baranda siz adamları ölmeyi tıklediniz deyip şu neye doğru edilmeli bir kanun şu zatları etten cinayet eten gibi çıkış ettiler. Utanmayın. Dünyanın hiç yerine hiçbir prava zaşitniki halka sen nemi etmeli aydılyan da yeri yoktur. Hiç mi aydılmıyor? Sebebi halk bütün dünya normatif boyunca onun esasi dokumenti adam hukukları deklarasyası boyunca sesini çıkarmanı, protest etmeni, kahar kazaplı hareket etmeni hakkı var. Şunun için deklarasyonu kabul ettiler. Yönü devletli şunun karşısına bir daha edecek olsa. Prava zaşitnikle devletin önüne grajdanları yeke koymalılar. Şunun hak hukukunu koruma. Buna tersine kaytam. Şu öne çıkan adamları etmen diye, barman diye. Aktivistler ki şunun önüne çıkıp oraya şunları cinayetkar hatap et diye diktatör ya. Şunun için biz şunun kuğun bizim önümüzde bevet olup bu diye. Şunun için şunu iyiydi giderli. Hem ekranı enli, hem gizli. Hem medadi barla otilli, hem dokumentleri yığına otilli. Bir birbirine uçturuyor. Ben Kalmurat Dağlı'nın davam oldu. Bile çıkış etiyordum ben Kalmurat Dağlı'na. Neçeyle. Bir aramızda gep kurum oldu. Gerrev bana Kalmurat'ın karşısında bana çıkış edeni o deputat. Şu atları uğratıyor. Utanmadı. O kayıtım Kalmurat'dan biliyorum. Kayıtım onuşturacak mı olmalı? Yok. O kayıtım uğraştıracak mı oluyor? Davaları güçlendirecek mi oluyor? Yani Murat'ın Aydın da adı var. 2002 yılda Ceneva çağırıp Murat Aydın'da Murat bana aitti. Ben şu an tasdikleyen söz Aydın da adını ben Varşava baramda Murat şun bana aitti. Ben hiç yerdeydim. Murat'ın ekranı hiç mi Aydın açıyor? Aytyan da doğru hacip şey diyeni. Siz ben kulum mu olursunuz? Ne diysem edersiniz biz sana hem daha dediğim. Biz siz kolla. Yoksa olacak diye. Görün hayıtı var prava zaşitni kurama gelip adamlara şey diyeyim hayıtı verin. Eğer cinayetkar olmaz. Bula ya siyasi işgal olmalı partiye etabında onunla başla kurun. Ya da prava zaşitni kurama. Prava zaşitni kurama olacak olsa her kim şu daha adamım öldüren olsa son
sud prosesinde adaletli sud bolor ya. Özünü qorat biler yani şu cinayet eden adam. Şuna şuna advokat tutup vermeli. Ona sen cinayet ettin de o devlet birden hem şuna zoraydı edilmeli prosedurları etmese şuna ziyan yetiramazsın şunu korumalı on borcu şundan var. Türmedeki yatanları korumalı. Tafavut yok kim ol? Türmen öz düdüğünü var. Dünyadan armatı. İyice işin ver, vurulmalı falan edilmeli. Her 2 aydan öz başkalatı bilen duşu bilmeli, telefon edebilmeli falan. Şunlar hem kabul edilen dünya. Bir gerek gördünüz mü şu hacıyım? Şu hakkında bir zat yanam mı olsun ya bir zat edem mi olsun? Neçe yıllar şu bizim hareketimizden önce eden zatlarını birce eştim şu ne mi ediptir? Eden zatlarını görmedi. Dini özünü korumaktan var. Hemen her yılla abesiyon pulu bilen dine şu tak bariyarlı ne mi biz o opozisiye başka adam yok diyor. Şol için hiç kim getiren arkadaşlar. Hiç kimi yoksa eğer yurdunun befidini itleyen olsa her yolla bilen Türkmenistan'ın şu tak adam getirmeyen şu tak realnısı aydır yani. Türkiye'de kol olup gören adamlar kaptanına Bulgarya'da yaşıyor. Görüp otu işte tardaki betbakçılıkları. Her yılda 50 adam şu tadan getirip Abesiye'de oturtmalı bütün devletlerin pristavitilinin önüne. Türkmenle Türkiye'de kul olup otuyla. Şu haramda adalet etti mi? Etmediler. Bil kastlayın etmediler. Men dilime tüy bitti. Ha siz şu tadan otuymalı. Barın Türkiye'de Türkmenle kul olup otuyla. Men hem zapisim demem. Men yalan aydamak. Yıllar men aydık geliyor. Barın şu ta delegasyanı oradan alıp gidin yeke bağırladım Türkmenler. Ne mi gücünüz yok mu? Türkiye'de cins kulçuluğuna çekkenler. Şoları kömek etmek için Türkiye'nin içinde Türkmen pravazaşitliği kuramaları döredim dedim. Dimettim aydatım. Şağaları o katbilen aklı. Şola o katbiler yani finansal polya. Edin ayarlı damaşni nasiliye. Hemen Türkiye devletinin içindeki işleyen pravazaşitliği kuramaları bile bilelikte Türkmenlere kömek ettirip oluyor. Etmediler. Men şunu neçe gerek iyi gider layıktım şu an. Ay adam yok diyor. Ne illa adam bir çıkardı kola barın alın. Ondan sonra Dur Sultan çekip ona beylikleri çekti. Neymiş için? Dini özünü kul etmek için. Dur Sultan bana etmeye Dur Sultan neydi? Eğer isteden bar işleşi verdi. Men hiç demem men o adamı o tak var bu tak var diyemem. Özüm sayılır. Yönü eğer şu tadı şun yana kurumu dörettemem. En befitli zat dedim. Edin diyor. Men ne diyecek olayan vatandaşlar? Şu adamlar etmeli işini etmeyeni dini cinayet karşılıklı niyetlerini idarlamak için başka hareketler alıp bizim halkımızın hareketine bevet buluyor. Şol için hem şu gururlar ediyor. Eğer şu ayetiyen dağıtımın birce yer yanlış olsa men ahalaki ekrana çağırıyam. Hacı, Urazov gelsin. Men ayetiyen dağıtımın bir yer yanlış olsa. Gelsin ne aydın? Biz hiç şu da eğer çözülünce bizim halkımızın hareketinin ön gitmeyene ulu kömek edip biliyor. Şol için eğer özlerini cevapkar dünya olsa halkın hareketini olur. Şu halkın betbakçılık çekip görenine çalıcı göğülleri ağırlayan mı olsa gelsinle ekranda gepleşeydik. Eğer ekranda değdiyse de gel öz aramızda gepleşeydik. Bizim niyetimiz bizim halkımızı kulçuluktan azat etmek. Bizim niyetimiz Türkmenistanları Türkmenistan talap oturan adamlardan halat etmek. Bizim niyetimiz Türkmenistan'da demokratiyanı getirip halk öz yurdunu eye çıkarayan etmektir. Halk öz hakkını korap bilir yanı etmektir. Şol için ben her hilli şulo özlerine amatlı bilen olsa gelsin biz bilen yapışıyız. Şu kun bilmeli hakikatımız her bir aktivistin. Her bir Türkmenistanlı.
Dine bir hakikat var. Olan bizim yurdumuz tala otil. Bizim halkımız Türkiye'de kul bol otil. Bizim çağalımız köteniye ecahatsız terbiyal otil. Bizim çağalımızı, yaşlamızı kul edip mekteplerde, armiyada, institutlarda köteyerli, zor aytyan. Bizim halkımızın çağasını verecek çöreğini ağzından alayan. Bizim hükümetin içindeki dastoyunu işlemleri adamlamızı bir kanun hareket etmeye mecbur etyen. Bizim halkımızı birbirine düşman etyen. Aha şu hakikat. Şu hakikati biz halka etmek. Eğer hakikati isteyen olsanız aha şu. Bundan değilim o zaman kalan da değil. Azat bolundan sonra ne mi davanız orada gelin önümüzden. Kimin ne mi ambisiyeti orada gel halk bilen halkın içinde arkayın fikrini ayır, öz programına ayır, halkın tövgüsüne münasip bol, kim taylasa şunu taylasın. Biz birinci böget bolup duran da ayırmalı, ondan sonra ne mi halk etiyem olsa şöbülenim hem. Sol için ben yeni bir gedek, hem Hacifi, hem Orazafi, kimde kayış, bizim gepimize ne diye, gelin yapıp çatlardı. Geldi açık ekranına halk bilen gurdun ediydi. Sebebi şun kul, şun gerek şuda. Bizim halkımız bidar oldu. Köşeni dargap var ya. Günne Türkiye'nin içinde kul olup öldü. Günne bir adam, iki adam, 10 adam ölüye doğru. Armiyada ölür yani. Yurdun içinde çağalamız köteniyor. Yurttan çıkıp bilen, gidip bilen aklı. Gelin şun kul, şu zadın belki düşün. Halkımızın hareketini güçlendirip şu beladan bilirlikte emmemiz dineydim. Şol için hem gelip oturup gepleşik. Oldu Murat abi? Sağ ol Muhammed Ağa. Muhammed Ağa'nın diğer sözlerini hormatly vatandaşlar, yine ün söylenim olsanız demokratik opozisiyası 99% çıkışlarını dine kurbanı Berdi Muhammed, yani diktatör, yuvuz basıp alan Serdar Atalıoğlu karşına çıkış ediyor. Bir ya ol Türkmenskayız fond bir de karşı uğraşan ya onun internet trolleri, grant usulen dördüren fabrika trollerine karşı çıkış edemiz o. Ata çıkış ediyor. Bizim maksadımız başka. Şunun için men hemmeler çağıryan, siz istedik opozisiya bolunuz, sen Türkmenskayız fond bol, sen yani korrupsiyoner bol, sen Hacıyev bol, beylik bol, tapağız yok. Birinci bilen biz şu rejimi ayırmalı. Birinci bilen biz şu diktatör sistemi, adamlara karşı sistemini ayırıp biz halkımıza bu sisteme, demokrasi sistemine koymalı. Ondan sonra şu Türkmenistan'ın içinde kim prezident olacak olsa öne çıksın. Programatını versin, halkın sövgüsünü alsın. Halk yani önemli bildirsin halka. O ikinci etap. Yani ikinci etap gözümünü tutup şu bir de tökme atıp görüşmek. Onu siz görüşün nokta. Onu emhemen ediyen işini siz ediyeniz. Biz düşünün nokta şu hatta. Şunun için gelin şu dağıtır gıra ayıralım. Bir de yine Günay'dan ayyat. Düşman ölemde düşmanımız yetip kurbanı Serdar Berdi Muhammed. Bolli, korrupsiyonerler. Her şuraya karşı görüşüyor. Erteki günü biz hiç kimin karşı görüşüyoruz. Biz dine Türkmenistan'ı üstürmek, ötüş yoluna koymak. Şunun için yankı işler var. Sacidatilin işler. Biz başkalarda işimiz yok. Şu neçeli olmadı, son olmadı. Şunun için yine sizin hem benim çağıryan bir kurumanın yolu şu, aktivistler benim buluşuyor. Hem şu netice geliyor. Şimdi ben sözü Nurcan Apa vereceğim. Nurcan Apa hoş geldiniz. Size de söz vereyim. Hoş bulduk. Yani ikinizin vыступлениýany dinledim. Demek bular halkı goramak niyeti değil eken, halkı yok etmek niyet bilen gelipdirler. İlham Muhammed'in deyişiyali böyle kulçulukta adamlar öyle gözgüne yağdaydı. Hem studentler hem okuçular yani pensionerler her puda alanda ne hedi gözgüne yağdaydı vurtturlar. Yani bular pravozащитная organizatsiya deyip yani görenoklar bunu gaytam basış ediyorlar, gaytam yok etmeye çalışıyorlar. Kömek vermek yerine. Yani bu bir utanç verici bir şey. Elbette o taydan o meçverde pullar uğurlanıp gaydan olsalar onların yüzü yok demek halk bilen yüzleşmeye
başka onun näme diýeli? Yani gatly gynandyrjy zatlar. Bir de häzir özleriniň pullaryna, zatlaryna daýanyp bir giden oglanlary hakyny tutma diýsem boljak. Pul berip olary gepletdirýärler. Yani bu oglanlary жалко, конечно. Gaty akylly oglanlar ýene-de puluň öňünde durup bilmän olaryň bizim darbyna çydap bilmän ýene-de geplemek zorunda galýarlar. Ha mesela Ahmet Rahmanow diýelik. Yani göräýmäge bir salihatly oglan beli onuň agzyndan çykýan geplerini teredim. Ya da Atamurat Saparow alyň. Olam Edil Şanýaly oýnatgylary boldylar. Ol Hajypylaryň oýnatgylary boldylar. Yani siz özüňizi ajaňyz ýokmy birazajyk özüňize hormatyňyz bolsun. O aktivistleriň üstünden düşüp, Murat Kurbanowyň üstünden düşüp, dewletini ýok etjek diýip, dewlete öňem bardy. Häzirem bar, mydamyda bolar. Biziň ýanymyzda gaty gahrman oglanlarymız var. Gepini bilýän, hereketini bilýän, etjek işini bilýän oglanlar, wepaly oglanlarymız var. Oň üçin gaty arkaýyn bolun. Ha diýjek tatlar. Sağ olun Nurcan apa. Men häzir terdar söz bermekden bir näçe dokument okujak bolýan. Şu dokumentler ine şu Hacıyewa diýişli Anadolu Hacıyewa. Yine şunun edýän işleri, yani aktivistlere karşı edýän işlerini yine okujak bolýan. Ünsörüm. Yine şu surat Türkmenistan'dan geldi. Bu Türkmenistan'ın ýollar hakynda men görkezip geçmedim. Şundan bakynyň görkezýän. Hormatly vatandaşlar, yine ünsörüm. Bir minut. Yine şu dokumentte ünsörüm. Şu dokumentte Türkmenskiy Smat ýazýar. Yine Türkiýede aktivistlere ul hoppa, yine şo ba bolan soň biz ýüzlenýär diýip bir topar gurumlar ýüzlenýär we yine Serdar Kazanipes Serdaryň adı çykdy şöyle. Bir 25 tane aktivist şu dokumenti biz prokuraturadan alyp şu hop awanýar diýip bütün dünýä presliz edip aýtdylar. Ünsörüm. Ne şu hat bolsa ünsörüm şuňa. Yine şu haty Hacıyew Polşaň migration gulugyny ýörýär. Ünsörüm. Departament kontrol ýa-ni ýörýär. Yine şu ýerde ol şeýle diýär. Hiç hili Türkiye'de hop bolmady. Serdar Kazanipes yine Varşawa geldi. Varşawa gelip şulardan Türkmenistana narkotik satdy, Afganistana narkotik geçirýär. Yani Ýewropa terörist nime diýär? Men doğun garnaş, men doğunmam, şul öldürdi diýip ýa-ni aýdýar. Ol Sapar Muradowyň ýene topýar. Ünsörüm. Maşenin pul ogurlýar ve maglumatlary ýa-ni oýnýar. Meniň doğunmy ine Serdar Kazanipes öldürdi diýär, faşist ýa-ni. Serdar Kazanipes polis bölümine ýa-ni участковый işler, Dajow vilayetinde. Aşgabatyň MHM-sinde bolsa Ol Sapar Muradowyň öldürýär. On Serdar Kazanipes eger şonu öldürjek bolsa da onu goýbermýär şöyle. O mümkin näme? Ýöne şonda da şunu gargalap, şunu ýa-ni UBS botunluk almadym diýip, ine şu haty ýazýar. Ünsörüm. Nimen ulu diýen? Pardon. Aşağına da ine ýazýar, ýa-ni Hest fondun ýoluşdy. Hacı. Yine şu haty Serdar'a karşı uğradıp, dime Serdar değil, beýlek aktivistlere de karşı hat uğradı. Aktivistleri bir taraftan golladı, ondan bir Zoom chat'ta üýüşüp Farhat boýunça biz üýüşdük bolýyn, töhmet baryny Farhada aýdýarlar. Farhat ideal oglan näme? Farhadyň bir topar kemçilikleri bar. Farhat agzyndan geleni prezidente we onuň garnaşyna söýüp aýtdy. Ol hiç wagt edilmedi zaten. Ýöne gynansak da şo ýerde onu hiç mi gollamady şo Zoom'da menem barym. Şo ýerde Hacıyew aýtdy, "Ya вас всех уничтожу" diýip.
Doğrudan yine hatı verip yine Serdar Hacı karşı, Dilelişe karşı hatlar uğradıp, beyliklere de karşı hatlar uğradıp, kim şunla ne yardım olsa ne şuna karşı hatlar uğradıp görüşüyor. Bu ne hemen provozasyonu? Bu adamın üstüne kömür etmeyenden geçen, hat vermeyenden geçen, qaytip üstüne töhmet atmaklık oluyor. Yine şu yani misallar var, kıynasak da, ben yine bir materyal okuyayım, yine şu örde, давление на туркменских граждан Турции должно быть прекращено, deyip, yine şu örde bir topar dokumentler edip, yine, мы, представители неправительственных организаций, выражаем самую серьезную озабоченность в связи с ухудшением положения туркменских мигрантов в Турции, в первую очередь из тех них, кто критически высказывается о действиях властей. Мы требуем от правительства Туркменистана прекратить давление praf svobod deyip yine yazıyorlar şu yerde de yine Türkmenski Fond Anadolu Hacıyev kol çekiyor. Yönüş böyle katta yap Gürköz'ün hatında da yazıyor hiç şeyli hop yok. Turca'da hiç şeyli aktivistler hop yok deyip yazıyor. Yine yine şu hatta yazıyor. Yine şu tercüme eden ama yani advokatların elinde şu hatlar. Yine şu sebeple Serdar Hacıyev Boston'un probleması dürülü. Olmasa problemi olmalı. Serdar Hacıyev boyunca men size bir söz aytayım. Men Serdar köpten beri tanıyorum. Şundan söýüşüm gördüm. Yani işleşmem gördüm. Kim adet gördüm. Serdar hiç vakt bir adamın üstüne söýse de hiç tatlayan oğlum nädir? Hiç vakt. Gatsal ýygatly tawrda bolýar. Bunun kemçilikleri köp. Ýöne yani birine karşı görüşünü hiç vakt görüşünü aymırada Allah var üstüne Allah görür da işini deyip qıra çekiliyor. Men her gedek yani geňeşem şunu. Ola bir ikinci Varşavada bu oğlan radyat var ya radyoda görüşüyor her 5. gün çıkıp görüşüyor. TikTok'lar atıp var ya çıkışlar ediyor. Gurumlar protestlara katlaşıyor. Gurumlar açıyor. Hareket ediyor bu oğlan. O ne bu narkotik daşıyor Afganistan'dan. O neydi? Faşist oluyor. O zaman Muradova'nı öldüren adam oluyor. Men bir daha da edeyim. Anadolu Hacıyev siz utanmalı öz doğunun, kahraman doğunun adını ulan öz maşinçilikle atlarını yapyanın için. Siz Saparmat Niyaz'ın komandasının en esası bir adamın biri. Ondan boyun almalı. Eğer oraya mert olunmazsanız, hakiki siyasetçi olunmazsanız, yine Muhammed Ağa'nın deyişiyeli. Nençip Abdülkulif yani bir ili işlep yok, şu diktatör deyip işten ütmeniyor. Oğurladığımız, sonunda da kaçıp yetiştiniz ya, orazı tutup başladığınız, orazı var kaçtı. Sizin kaçıp yetiştiniz, ondan olsa yine pul oğurladığınız cemleşip, iki olup, ondan sonra yine beni alıp gidiyor, beni diktatör nemeden deyip, şu yerde sizin hem işiniz karanlık. Türkmen hükümetinin Niyaz'ın bir edenzadı var. Köp ervetli etti. Yani kovulu emetti. Kezzaplar tutup bastı. Kezzaplara yol verdi. Sonra tutup bastı. Ona da hak değil mi? Yine şunun için şundan kaçıp gittiniz. Varına vardınız. Önkü işleşen yoldaşımın yanına. Eğer de ola adam bilen işleşmedik olmasanız barmaz da var. Elbette. Yine ben size Serdar'a vereyim. Serdar. Senin üstüne hat yazıldı. Yine Serdar bağ mı efirden çıkıp durayım. Böyle. Ben birazcık doполнение deyip mi? Aynen. Yani Serdar Hacıyev doğrudan gatı akıllı, salihatlı oğlun, görüldü, görkediyen oğlun. Biz güvenyas böyle bir bizim aktivistlerimizin bağlığına. Yani Serdar yalı oğlanlarımız köp olsun. İnha oturup diyorlar aktivistler devlet eden gitti aynı etti. Gidenin yolu açık olsun diye. Biz hiç vakit hiç kime hiç hili ne töhmet atarız ne beddua ederiz hiç hili absolutna. Yani biz biri gitse demek 10'sı gelir bize. Edil şanyal tecrübemizden öyle de görkediyor. İnha iksanı ullakan guramı da bir de koşuluştu. Hudaya şükür devetten adı ulay, avrayı ulay. Serdar Hacıyev yalı oğlanlarımızdan köpölsün.
Yine hormat vatandaşlar, men size yeni bir kan video öküdeyim, yani sayt öküdeyim, şu yerde lütfen şu hatta anladım. Hormat vatandaşlar, men size yeni bir kan video öküdeyim, yine şu hatı yani spisağı yine peçat edilya Kronika Türkmenistan'da lütfen. Şu yerde de Hacıanipes, Serdar Hacıanipes diye. Şu hatlarda Serdar Hacıanipesov Afganistan'ın narkotiklaşanı. Serdar Hacıanipesov 2 edep tutuldu Türkiye'de. Şu yerde biz ne hareketler edip yani protestan halkıdığını ödem. Şunu çıkış etti. Narkotik taşıyan, narkotrafik ediyen adam protesto ediyen. Bir kelleme sığacaklar derler. Şonda da yani gizliyinler hat yazıp hiç kim bilmezmika deyip yani çilovnik vakt şey edip yani adamın üstüne adamlar kıynap pullarını alıyordu. Her adam şu metodikan oluyor. Lütfen bir de karşı görüşenler hiç öyle adı çıkayanlarla. Gidip troll yani fabrika trolleri yatıyor. Grantlar alıp Atman Saparov veriyor, Rahmanov veriyor. Trolleri yatıp şunun üstüne bir de karşı görüşüyor. Hiç vakt göt gününden açık gelmez. Geplemeli sözem yoktur. Şunun için yine hürmetli vatandaşlar şuraya görüşüyor. Yine şu maglumatlar dine Hesfont'ta bütün dünyaya yaradılır. Öyle bir yaradanım bilem Türkmen Hesfont. Şun olurlar dost olsan sen golle ertir. Dost olmasan ya aydan etmesen karşıdaş olmasan sen gömye. Bu ne Hesfont? Yine bu zatları men fikrimçe pravazashitni adamlar atanatsa olmalı. O maşinçilik edip gelen adamlar değerli arası adamlar olmalı pravazashitni. Onun yürekleri arasında ediyen işler savırlı, anık, yani adamlar kömek etmek bilen, öz avantajını gözlemek bilen ne? Birden bir topar adamlara kömek ediyor. Hatlar veriyor, konsultasiya veriyor, urutluk kaydiyat, yarına var, gülüş kaydiyat, bir topar adamlara. O bizim borcumuz. Bizim gidecek yerimiz yok. Yine şu Nurcan Apam kattı oradaydı. Yine ne yapacak devleteden gidiyor. Kim devleteden gitti? Kakamrat Hıdır. Kim devleteden gitti? Atman Saparov. Kim devleteden? Rahmanov. Özüm görüp dursunlar. Neyli adamlar? Biz hem birer saklamızda birinci, ikinci. Şu üç olalı arası adamlar oldu. Bizim ne şu lozumumuz şu. Biz kömek etmeli. Biz adamlara ideya vermeli. Biz cimri tutmalı. Yine bizim maksadımız. Biz yani bir topur öňe çıkan aktivist diýip ýörenler erti satılıp oňa geçip baýdaklaryň gününe çalşanlar näme gerek? Näme tolk bar orada? Biz görüşmeli. Erteki gün batışlar bolsa ýene bir satarlar. Näme gerek? Atow gideni sadaka vermeli. Men sözü ýine Serdara berýän. Serdar hoş geldin ýene bir Pardon. O sağ ol, ahirin bir gelip yetti bana. Bir sağadın sonunda. O birinciden yani kışal ilki görkezden videoların adamların hasılının su basanı izah edeni doğru şol käbirleri nämetin tanışnacı bela zat halkçı gowly adam janyny alyp gidenden Allah'ın bir görendir goýandyr. İkinciden Farhat hem 19. maýda yitirdiler. 19. maýdan soň şoň bilenem elbetde ki biz inanmadyk. Entägemden namazak bolmasa kim gepläwati öldürdiler, kim gepläwati türmede, öreýimde Gurban da maňa liçna, onu ýakyp öldürdiler Serdaraga, külnem sowurdular diýip geplän boldy maňa da. Ýanymyzda geçip beren wagtlary ýöne häzir gynansaga Dazar Kelin ýanyna geçip ber. Dazar Kelin adam biz Türkiýede şol wakadan soň maňa ýanyna 100 baranymyzda ne telefonumyz açdy, ne hatymyz okady, gaýta hatymyza men turistik kampaniýada elip jogap berdi, başyňyň çäresine garan. Size inanıp çıkmadık bu yola. Allah özü kömekçimiz olar, yarımız olar diýip dowam etdik belin. Polşa geldigem, Polşa gelibem dokumentleri aljak bolup otykak, şoňa hat. Bu hatam men 20 ýyllyk adam hukuklaryny goraýjy, näme diýip özüni doldurup agyzyna gelenini ýazypdyr. Türkiýeden terep 19. maý güni Farhatlyk waka bolýa, 21-22 maý güni biz bular bilen zoom etdik. Soň gıýryklaşyp başladylar, köpüňe gitdiňiz, men oturdum da konsaşalaryň emmesi bilen. Göni meniň ýüzüme liçna aýtdy, ýok edýändi. Asmany ýere çek diýdim. Tuzak kurýanlaryň iň beýigi Allah'tyr diýdim.
Sen näme duzak kursaňyz guruberin, Allah Taala size garşy duzak kurjakdyr, sebäbi sizin niýetiniz gowy däl. An başdan bäri aýtyp gelýän görüňem, bu hökümetiň proýekti adamlary pida etmek, adamlary öldürmek, ulanyp zyňmak. Ine bugünkü günde Türkiýedäki aktivistleriň bize söwüp ýygyryp oturan bolsalar hem Türkiýede baranaklaryny bahana idiler, bahanalaryň bar, deport idiler. Anladyr, dazar kelin öze Türkiýe ömrem barmaya, öler ýaly gorkýa, Türkiýe barsa men Türkmenistana perewod edýärler diýip. $40 milyon dollaryň üstünde. Onu Türkmenistanyň janyany oturan agaýyn garandaşlary az däl onun. Şonça adam pastawy etdi. Ol operasiýany amala aşyran oglan Orsiýada barandan soň ölsem ýok, dirsem ýok niýde digen belli däl. Başga da adamlar bar, bular barada garaz. Bu gepleriň hemmesi nesip edenden Allah ýol berse, mübarek haram aýlar geçirmeden halk bolan bileleşip Allah jan nesip etdi. Diktator rejiminden diýen wagtymyz şol wagtdy bu zatlary agtyrban bolar, gözläben bolar, anygyna çykban bolar nesip bolsa inşallah. Eden netsirler yamanlyk eden özüne eder, her kim eder özüne eder diýe. Şoň üçin bulara jogabam bermez, adam etmez. Şu diýilişem gelip otyrmy hany şolan bir kagaz gep paýyny berse alsak murada efire. Sesim gelýär meniň. Sesim gelýär. Aýdyr. Hoş geldin diýelim. Salamu aleykum gadyrly ildeşler, mähbum watansöýür dowlar. Ähliňize köp salam ýollaýan we şol sanda da sizlere de köp salam ýollaýan. Ýagny hukuk goraýjylar. Aslında bular bizim aramyzda näme üçin geldiler? Bizim hak hukukumuzy goramana geldilermi ýa-da hakkını talep edýän adamlary gizlilik ýol bilen hökümete pida etmek üçin geldilermi? Yani oturup sinedemizde bizler hareket edip söýlep başlandyrymyz, bular bize nähilek şertler, nähilek ýollar bilen ýanaşdylar. Esasan halkyň ynamyny alan adamlary özlerini taýin etdiler ve ol adamlaryň üstünden bizlere jaň edip bizim şahsy maglumatlarymyzy soradylar we nähilek şekilde soraýarlar. Bize verecek maglumatlarımız bizde kalacaktır ve hiç kim bilmeyecektir, görmeyecektir diýerler. Ve şu şekilde bular adamların şahsy maglumatyny alýarlar ve şu maglumaty sana karşı kompromat hökmünde ulanýarlar. Mesela maýdaly Reýim Merdi Kurbanow Polşada gedipdir. Polşada bir oglan deportasyon lagerinde gedipdir. Bu oglanın şahsy maglumatyny alýar ve bu oglanın buňa beren maglumatyny alýar da Allah'ım rahimfa berýär. Allah'ım rahim fan bana can etdi, sen näme üçin şular ýalak niýetli adamy goraýan, gaşşad edip sen Reýimlerde hüjüm edýän diýär. Indi siz oturup pikir edip görüň. Bu hukuk goraýjylar haýsy esas bilen adam zatyň berýän şahsy maglumatyny oňa-muňa ýaýradýarlar. Ýagny buların hemmesi şular ýalak hereketler edýärler. Mesela maýdaly men İstanbul'da watym Dursultan Taganowa menden maglumatlarymı aldy. Ondan soň Polşa geldim. Polşada gelemden sonra elbette men bulara ýüz tutdum. Siz şular ýaly guramaňyzyň adyndan meniň aktivistligimi tasdikleýäjek kagaz berýärmişiňiz diýdim. We bular täzeden ýene de meniň şahsy maglumatymy aldylar. We soňundan maňa näme diýdiler? Güm sampetlerden ortadan ýetik ýok bolup gitdiler. Ondan soň maňa garalaýjy kampaniýa döretdiler. Yani Zarina Ahtiyamany men öýümde itekleje bolup durmuşyn. O men bir sana kagaz üçin bulara hüjüm edýärmişin. O men opozisiýa garşy gidýärmişin. Bir giden bahanalar tapdy. Yani pikir edip görüň bularyň edýän işini. Yani bular diktatora garşy göreşen adamlaryň ähli anyna şäniňe ýetýärler. Ondan soň bu adamyň garşysyna iş gozgaýarlar we iş gozgaýarlar. Mesela maýdaly Ferdar ağamyzyň üstünden arza yazdılar. Yazılar bolan adam yok diýär. Haýsy esas bilen diýdi. Ferhat maýyň 19-da deport bolýar. İýunyň 8-de de bu arza ýazýar Polşa hökümetine. Türkiýede deport bolan adam yok diýär. Bular Amerikanyň pasostosyna zablujdenýa getirdi diýär. Ýagny bu arzanyň içinde giňişleýin seretseň bizi açyk günäkar edip otdy. Ondan soň şol arzadan soň näçe kişi deport boldy? Mafsat Baymuradov deport boldy. Nurmurat Bazarowyň ýerdenligine geldi. Ondan soň Rawşan Kılıçev deport boldy. Ýagny bular kime taýin bolsa şoňa seretdiýärler. Bir pikir edip görüň näçe adamlar deport boldy. Ana olaryň hak hukuky. Eçemir adamlar bizim hakkımızı bozup ecemizde acımızda näçe şolara çare görmediler.
İşine gelýär işine. İşine gelen için bir sana çepekçini satandan tutup deport ettir gurban ulan yani uğradan bolsadylar ikinci çepekçi döremezdi. Aktivistik hareketler toplamazdı. Bizleri çepekçiler bilen gumra ettiler, öz işlerini hezil edip pul çöplediler. Grant üçin edýärler bular. Aslında her bir zady grant üçin edýärler. Hani Nurmat Bazarov nerede? Maksat Baymurad üçin 2 sana advokat tuttuk diýdiler, azatlıkta yayınladılar, Helsinki fonda yayınladılar. Nerede Maksat Baymurad? Nurmat Bazarov nerede? Azatlıkta yayınladılar, Helsinki fonda yayınladılar. Nerede Nurmat Bazarov? Ferhat Beyman Kuliyev için birler gıyır çıkış eden vaktimiz men Ferhat'ın Zoom toplantısına baranmazda bizi öz başta Zoom ettiler. Nemçi Ferhat'ın yanında var yalnız. Nemçi Ferhat bilen neme YouTube'da çıkış edeceğine de üstümüze gıyırdılar. Lişni Dursultan Taganova da gıyırdı. Aziz men Alişer Sahatov Ferhat Dreamer'de dağımız bile Ferhat'ın kanalına çıkış ettik. Akşamlık Zoom toplantı oldu. Nemçi Ferhat'ın yanında. Näçin Ferhat'a yanaşýaňyz? Men oturup en aýwar ýany bular Ferhat bilen ejewajy bolup tutda sol gezdiler. Bugün Ferhat'a iýdan bolup görler. Haýsy esasyny diýerler? Näçin munda Ferhat'a iýdan bolýar? Han Rowşan Kılıçdarow, Maksat Baymuradov, Mälik berdi. Ne çimir adamlar var. Näçin munda Ferhat bulara wajyp bolýar? Näçin bular ýaly hareketler edýärler? Ferhat bilen tutda sol zoomlarda var. Kesiştiler bir-birinin üstüne atıp bara. Ejebacı söylediler. Bugün bulara Ferhat gerekli oldu. Ferhat yüzlerine arabaydı da kaç yol hükümeti işleyenler deyip. Indi o agentliği oturun Rowşan Kılıçdarow'un sesini ulanýarlar. Mesela neme faktlar, deliller dik koyupdylar ki Rowşan Kılıçdarow şunu deňeş agentlik görkez geldiler. Agent barman ýana dik geldiler. Owa. Näçe onun sesini hakykatly fakt dip ulanýar. Kakam Rahidirow'un ýana barman dediler. Maňa Dursultan bilen Dazlar kel ikisi bilejeň edip sen näçe Kakam Rahidirow'un ýanyna barýan diýdiler. Burusy Dursultany hemmesi Kakam Rahidirow'un barma diýdiler. Özü Kakam Rahidirow'u tutmadylar. Ahly derdi wagda Kakam Rahidirow'un ýanyna bardylar. Damoza Kakam Rahidirow'un sorularyna jogap açyp döler. Kakam Rahidirow aýtdy, hemmesiniň elinde Ferhat'yň gany bar. Çünkü bular näme diýdi? Biz sawr edýäs diýdi, biz sawr etmeli diýdi, bizde dogry düzgün maglumat ýok diýdi we şeýdip ortalygy sakin 3 ay tutdular. 3 ay sonra ýakazyndan tutdular. Oturdular 3 ay ýalap. Nähile kyklykladım. Beni näçe gerek TikTok efirlerinden attılar. Näçe gerek men sessiz aldılar. Wala urşup gezdim men şu döwürler. Ahir bulardan peýda bolmadan Ferhat'yň video roliklerini kırkıp TikTok sayfamda yayınladım. Men kanalımı bile yapacak boldular. Şu adama men YouTube kanalımı yaptırdılar. Hudaýuran öwliýasyzlar bara. Ey Hudaýuranlar, ömrüňizi maýyp etjekdir şu hökümet bara. Ömrüňizi maýyp etjekdir bu hökümet. Hiçbir ayak goýmajakdyr. Hiçbir ayak goýmajakdyr. O bular näme edip döwler? O bular kime garşy görüşüp göreni belli däl bu Hudaýuranlaryň bara tutturdular, gitdiler. Utaydan bir çıkya keselliğini vurközüp Utaydan bir çıkya vurközüp o diktatör unuttu bular. Var hemmez dazlar kele tayin. Bular dazlar kelin zombuları. Yekecesi dazlar kelin itran sorular filan oklar. Bolya Murat Kurban'ı sonra berýärler. Murat Kurban'ı tanqid edýärler. Emma yekece edek dazlar kele sonra bildiler mi? Dazlar kele açık sonra çağırıp bildiler mi? Bile diýmek zombi. Zombiň barkasyn mele öne sawr edýän bular var. Udun bir şekilde jemlejek. Ben sözüm bitirdim näçe dedip başladym. Hormatly vatandaşlar, men ýene bir dağda aýtjak bolýan. Demokratik opozisiýa näme? Demokratik opozisiýa DWT halk hereketi diýýär. Koordinasiýon centri Muhammed Ağa Ýolbaşy, Erkin TV radio diýýär. Bir topar blogerler diýýär, bir topar aktivistler. Diňe DWT halk hereketiniň aktivistleri ummasy. Koordinasiýon centryň wa Erkin TV radioň wa bir topar grajan aktivistler bar. Ne şunu demokratik opozisiýa diýýär. Galanlar nomenklaturna opozisiýa. Öňkü pul golak gaýdan adamlar. Onuň arasynda da insaply adamlar baýyn tek. Hemmesi uluyalı bir elbetler. Yöne şu in bir ağır vekilleri, in bir
Dine öz avantajı üçün bähbedi üçün görüşýänler ine ýalnız aýtyp geçdik. Men ýene bir ýere tasdiklaýan, biz näme üçin görüşýär? Biz demokratik gymmatlıklar üçin görüşýär. O näme? Ine birinji, halky hökümetiň güç çeşmeti we öz yktyýarlygynyň götürüş hökmüne ikrar edilmegi üçin görüşýär. Raýatlaryň deňligi, syýasy durmuşy gatnaşmak üçin diň mümkinçilikleri bolýaly biz görüşýär. Esasy adam hukuklaryny we azatlyklarynyň bolmagy, olary ikrar etmek, döwlet tarapyndan täpillendirmek we goramak. Ine şoň üçin görüşýär. Döwletde köpçüligiň ýörelgesi, öz islegini demokratiýa institutlar arkaly beýan edýän azlyk däl, köplük, azam köplüge garşy çıkmak hukuky, ýagny opozisiýa bolmak hukuky, azam köplüğün kararyna boyun eğmek. Siyasi pluralizm, ýagny erkin bäsleşlik ýagdaýynda bolan dürli özbaşlyk, jemgyýetçilik, siyasi partiýalaryň hereketleriň toplaryň dörülmegi, bolmagy, şoňa izalanmanlar, kanuny hükmü rowanlygy demokratik döwletiň görnüşidir. Onuň siýasaty diňe kanunyň hükmü rowanlygyna esaslanmagy. Adam we haklaryň tebiği aýrylmaz ähli hukuklaryny we azatlyklaryny üçin edýän hukuk kadrlaryny bir boyun egmäge esaslanmagy. Hökümetiň 3 şaha bölünmegi, dürli şahalaryň ýeterlik derejede garşy we bir-birini deňleşdirýän we diktatorlaryň bölünmegine garşy bolmagy. Täze guruş sistemi. Diktator garşy guruş sistemi. 3 sany şahaly, ýa-ni döwlet guruş sistemi. Döwlet edaralaryň we wezipeli adamlaryň hereketlerini aç-açan jemgyýet tarapyndan olar bäsleşlik, gödökçilik etmek mümkinçiligi. Birliğin ses berişlik arkaly aklyň göni deň saýlaw hukugyny esas hökümet edaralaryny saýlamak. Erkin häkimetleri dolandyryş ösün sistematyny ulanmak. Ne şuryaly adam üçin gurulan gymmatlyk üçin görüşýär. Biz bir adam üçin näl Gurbanguly Muhammedow üçin ýa-da ýene de nomenklaturna opozisiýa baryp öz wezipelerini almak üçin biz halkymyza azatlyk bermek üçin. Ne şoň üçin bu demokratik opozisiýa diýär. Ne şu demokratik opozisiýanyň platformasyny hormatly vatandaşlar, Muhammedow, bir göreyim, bir jemläli. Men 3 taryň üstünde durup geçjek Murad aga. Birinciden men aýtjak, haleke ýani biziň aktivistlerimiz Ýewropa geldiler. Ýewropada bosgunçylyk gowradylar. Jany aňyrda hatarda diýip, soňam pastda isbatyny gördük, Ferhat alyp gitdiler. Şu gelen adamlary gowramaklyk şu biziň gözümiz şular. Näçe ýyllap arzu edip geldik şunu ýany oglanlar döretmek üçin. Şular da iminli. Hemme kişini ağlak geldiler biziň halkymyz gorkak diýip. Bulardan derek ýok diýip, hiç zat etmerle diýip. Edellerinden soň öňe çykan adamlar kaçıp gelenler de şolary histerik derejeye getirdiler. İýdinden hat ýadyp. Şun ýany binamyzçylyk etdiler şunu. Eger çalışlarda şeref vicdan bolsady, şunun öňüne düşüp, şunun ýanyna bolup, şulary hemme zat bilen üpçün etmeli. Göne şonu etmediler. Aýtam tertine hat geldi. Şulary döwjek boldylar. Yani Berdi Muhammedow Türkmenleri Türkmenistan har edişýär. Bular hem har etjek boldylar. Maňa gullyk etden eder, ýoksa da etjekkä, ýoksa da öldürer diýdiler. Karalar neydi? Şonu mu edip diyorlar? Şol için biz şuun kugurun edip otuyor. Eğer şular normal adam olunmazsalar, men o pravaz normal adam olunmazsalar. Näçe ýyllap Ýewropada ýaşap ýörler. Hemme kuramalar bilen sevýazynlar. Pullaram bar, milyonlap pul ogladylar. Eğer şuun kugun Ýewropa 20-30 min tane yaş Türkmen oğlanla geldiler Ukrayna kurşundan sonra. Şolon hemme dokumentsiz nämetçeklerini bilmeyen yöldü Avrupa'da.
Şolar oğramalılar. Avrupa'da bulara peykelçilik yok. Şolara değişli kuramalar açma. Bir cihat. Şolun hemmesini yığına bilenler. Şolun hemmesini Türkmenistan'ın gelecekte üyütkedip bilecek kadırlarını öğrü bilenler. Şoları okudu bilenler. Bilen kellesinde Türkmenistan'ı üyütketmek niyet yok. Şol için hep şunu yani hareketler et yani. Bizim öne çıkan adamlamadı köteyerler. İkinci bulan etiyen dağıtlarını. Bizim oğlanlarımız alıp kıssağa düşen yerine yoksa gepleş bilen adam de. Bula hiçbir oğlanı ubudi edilen adamlar yok. Bula kıssağa düşen adamları bir ehneke opozisiye, bir paravazashitnik, eğer bize kul olsanız, şu diyen dağıtlarımız diyseniz, biz size kömek ederiz deyip, onları ağırlayarlar. Orada şey ettiler, orada benim bilen hiç düşmançılık yok. Devlet Baykanı Germanya'da akkaz verdiler. Azatlık Radiyeti şuna kat vermedi. Azatlık Radiyeti'nde işletip kat vermedi. Şeyle kıssağa sallılır şoğlanı özüne hizmet eder yani. Ondan sünnet deyip yine taşladılar şunu. Orada pakiram şey ettiler. Şu an Türkiye'deki bizim kahramançılık eden aktivistlerimizden ağırlığa salıp, dulağa salıp bir direkt hareketleri ettirdilerler. Şunun için şu tağda bizim bir tofar temsilimiz var vatandaşlar. Biz öne çıkan oğlanlarımızı korap bilmedik. Olan teve bizde şun yani mümkünçülük yoktu. Şula adam mı kadiydik? Bulan niyeti ervedeken. Yöne biz hiç yenilemde biz ziyan çeken dağıtımı yok. Şu hareketleri etmedik boldu. Şun yani kıyınçılıkla da şunun yüze çıkmardı. Şunu hükmen çıkarmalı. Şu Berdi Muhammed'den deyince oldu. Şu dağıtlar bir yenip geçmeli. Şu bir proses. Şunun için bizim tecrübemizden köpelli. Kıyınçılıkların şak meşak kadam çözüp var ya. Hem de bevetlerim ayırar. Şu proseste kıyınçılıkla köp, yanlışlıkla da köp, öne çıkan aktivistle de perişte de, alım değil, ön tecrübeli adam de, her bir hareketimizde yanlış göverlerimiz mümkün. Yöne şu haramzadalar şundan hayırlanıyor. Berdi Muhammed'in agentleri şundan hayırlanıyor. Biz onu biliyoruz. Şunun için ben öne çıkan aktivistler hiç kayıtından hiç tadığını göremem. Hem de halkada şuna etkiler. Şunu etmeli vaktinde kahramançılıklı hareketleri ettiler. Yine de edip görürler. Şol için şolun hem de hormatımdan var. Yöne bir şunun konusu gururun etmemiz bilen şolun büyüğüne var ya. Ne için şunu etkilerler? Şunun üstünde oylansın diye. Gelin yine önkü yana. Sizin hemen haleke Serdar var, o direliş var. Şunun hem de doğun yanak olup Türkiye'de görüştüler. Hem de Nuri, Dur Sultan ne ayırlı kahramançılıkları hareket ettiler. Hem de doğun yanak olup. Yöneci Avrupa gelenden sonra ünlüleş olur. Birini uğraştırdılar. Berdi Muhammed ne için pul gerek oldu berdi. Şulara azar verin, şuları uğraştırın deyip. Şunun ettiler. Yöne ben yavaştan şunun hemmetinden geçip geliyek vatandaşlar. Şol için şun kur, hareket neden ibaret olmalı. Berdi Muhammed'den değil var. Şu bevetleri ağız pateriye bilen geçmeli. Şol orada bir hareket ediyor. Ben hiç kim bilen düşmançılığım diyor. Ben kim Türkmenistan'ın oğurluğa eden olsa, ay hükümeti işlem olsa olur kırmalıya bizde hiç kellemizde yok. Bizim bedbahtçılığımız hemmemide geldi. Şu bedbahtçılığın gelmelerini her kimin belli bir derecede etmedik işleri var, yanlış hareketleri var. Şunun için gelin şu bevede ayrılın da yurdumuz hemen bilelikte öz yurdumuz eye çıkıp yurdumuz öldüğünü. Kim de kim şu halka kömek etti, şu proseste halk bilen bolsa diye, halk giyindir diye. Yanlışınıdan bolda, eden dağınıdan bolda geçer diye. Ben umumu ammiti ıglan edecek diye. Şol için gelin vatandaşlar.
beyittirip korkuwam oturmaňdaşar ýurtda, beyittirip öňe çykan adamlary özüňde kul etjegem bolma, öz hyzmatyňyza çykarjagam bolma. Gelin bilerikde şulardy aýyraýly. Ondan soň ýurdun içinde näme programmaňyz bolsa ýurdu ütketmek üçin halky öldürlen azat taýlawlar esasyna hukumet dolandyryp arkaýyn gatnaş. Oldum burada. Awul aýdan üçin benim goşulýan sizin aýdan sözleriňizde gelin bileleşip rejim aşyryşdyň, wagt ýitirmäliň. Ondan Gurbany Ferwet, Nurjana Ferwet, Muhammed Döjer we Serdar ondan o ýerde görür. Ine şol ýerde bizi erwet edäň, ýöne häzir görüşelim. Ine şonu çağırýar. Soňra ýene bir DWT topar boýunça aýtjak bolýar. DWT toparına gelin gidenler şunu içerli belli bir gurumada durunyanlar. Ýöne guruma çalyşyp gidenler. Şoň üçin bize gelip urunup gittiler. Köpsi bize gelip ýanky köp zatlary urunup gittiler. Biz onu ýanky hiç nimemiz ýok. Öz ihtiýarlary men her wagtym aýdýan, her adamyň agry dine özüne gerek. Başga adama gerek geldi. Eger sen tökmedet birine söýgen bolsaň öz araňy taň gerek. Sebebi arasy adama tökmedin gitmeýär o bispanezm. Şoň üçin gelin şu zatlary gyra goýalyň, häzirlikçe görüşelim. Sebebi Gurbany Berdimuhammedow Niyaz fikri bütün ömrüni opozisiýanyň üstüne gülüp gelýärdir. Bir gazanyň içine salyp aşagyna ot atyp bir-birini uruşduryp, kofe içip, serdip gülüp oturýardyr. Soňky 3 ýylda biz şu mümkinçiligi aýyrdyk şolardan. Biz şolara ýapyşdyk, hiç tada garamadan şolary agyr ýagdaýa düşdiler. Gelin Türkmenistanyň içinde şolara garşy görüşelim. Şoň üçin Türkmenistanyň içinde ýaşaýan adamlar ýüzünýän vatandaşlar daş ýurtdan bir ýere size kömek etmez. Şunky günde Türkmenistanyň içinde adamlar ýeterlik. Siz galyp başlasaňyz, siz tutup başlasaňyz, ine MHM, polis guluklaryň adamlar hemme çykýar. Olaryň bir topary çyksa, bir bölegi çyksa, beýleki bölek durýandyr. Şoň üçin hereketler size bardy. Biz çykyp özüňi ýani kasetme diýär. Biz bileleşip çykyrýar. Bileleşip çykanda hiç misal etmek. Sebebi polisim MHM desen garnaşym. Bizim garnaşlarymyz. O barlak görsem bizim aňraýymyz garnaşmaz. Dwaýurny, traýurny, piçýurny garnaşlarymyz. Eger biz çyksak, olar bize garşy görüşmez. Sebebi olur mu kösenýär? Şoň günde Türkmenistanda ýürüýte bir sistema guruldy. $100'dan $300 çelli aýlyk. O aýlyga ministram ýaşaýar. Hiç kim ýaşaýar. Şu ýa sistema goýuldy. Ýürüýte adamlar bir-birini gyryp ýaşaýar. Bir-birini kezapçylyk ederýär. Bir-birini üterýär. Bir-birinden zat ogurlarýar. Bir-birinin ýanky görüpçilik ederýär. Mümkinçilik ýok başga. Ine şu güni biz hallar. Biz halk bolup ýitip başladyk, biz millete döndük. Gelin öňkü türkmenler ýa bu halk bolan bütün Türkmenistanyň taryhynda galmadyk, edilmedik işler edelim. Şoň üçin hem emosiýalaryňyz bir ýa aýryň, ondan tok ýok. Diňe görüşelim. Rezultat kazanalyň. Sen prezident bol, sen biznesmen bol, sen ýönelik adam bol, sen hökman utuşda bol. Hemmemiz utuşda bol. Hemmemizin avantajlarımız açılýar. Hemmemizin durmuşumuz açılýar. Diňe Türkmenistanyň grajdanlygynda bütün dünýä türkmenleriň durmuşlary açylýar. Şoň üçin gelin şol ýanky pursatdan gyra gaçmaly. Hemme emosiýalaryny gyra aýyryp, bir topar döňükler halky başga akçyklar üns bermeli. Öňe çykan. Şu zatlar ýanky goý bolsun edeliňde bir topar halkymyz başyna ötünüp bu ýaly işläp Türkmenistanyň içinde bir topar adamlarymyz kösenip ýör. Türkmenistanyň adamlar grajdansyz, döwletsiz, hökümetsiz galdy. Şunky duran hökümet däl. Bir adam hökümeti. Ben şu zatlary söylerim. Şunla biz efirimizi tutarýar. Nurjan apa diýjek goşaklaryňyz barmy? Diýjek zadym, ýani Türkmenistan vatanımızı, halkımızı, Türkmenliğimizi ısnat getirmem. Oğlanlar, ağzı bir olalım. Bir-birinize kömek edin. Yurttaşında bolsaňyz da
kıyın ýagdaýda. Sizin ýagdaýyňyz gaty kıyın. Yine de işleme nemeler size berilenok. Ol edaralardan pul alaňyz ok. Yine de gaçaktak bolsa da işlemelisin. Şoň üçin öz awraýyňyz size gerek. Biz rejim bilen görüşýäs. Siz hem şoňa goşandyňyzy goşaň. Türkmen adyna ysnat getirme. Ol size awraý bermez. Serdar goşduklarың barmy? O elbette goşçaklardım ba, kommentarda da yazdım. Kommentarda yazan okarlar elbette ki iman, ağzı birlik ve cevizlik elbette ki başnay başı yaragdır. Bütün şu wagtky demokratiyada, bolalinçilikde yaşap gören halklaryň ählisen zalimlere karşı ağzı birlikde görüşendir. Sen onka, sen tonka dip gep tapan däldir bir-birine. Ve bu esas sözlerle esası da aýdyljak bolanlar maňa degmedik giran 1000 ýyl ýaşasyn diýen nakly ýatdan çykaryň, o nakly 100 ýyl mundan KGB denedara oýlap milleti halkyna sokdy. Maňa degmedik giran 1000 ýyl ýaşasyn ýukarıda otyrdyk. Bugün iki kelleli boldular, ikinci kelleň şu wagt kämir aňy ýok. Ýöne bular üçünçi kelläniň gapdaryna goşan wagtda güýçlenler. Allah Taala bize şu ýurduň başyndaky iki kelleli ýylanyň üç bolmasyna därle kemelip halkyň saýlan adalatly adamyna getirmegini meýesser eylesin. Ve hakikattanam Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar, ey bendelerim diye. Siz bay bolmak isteýäňizmi diye. İmanınızı suwutlaň maňa diye. İmanınız niredir diye. Musulmanlar dogondur diye. Ağzı bir ve cebis bolmalydyr zalyma garşy diye. Ağzı bir cebis bolan günüňiz yeter ki imanınız olsun maňa. Yani imanınız, inançyňyz bolsun. Peýgamberlere inanýas, kitaplarına inanýas. Allah Taala'nın keramatlarına inanýas, ölüme inanýas, hakdygyna inanýas, o dünýäň bardygyna inanýas. Ýagny şerem, gowluk gelse de başymyza, ýamanlyk gelse de başymyza Allah'dandygyny bilýäs. Muňa iman diýilýär hemmesine. Şonuň üçin mejlisler gorkmaň, çekinmeň we görejeksiňiz, görjüs. İnşallah Allah Taala hemmemize görkezsin. Şu ýurdumyzda ähli halk bolup begencimizden ağlamak nesip etsin hemmemize. Begenip ağlaly nesip boldy. Hüngür et. Bütün dünýä görsün Türkmen halkynyň begenip ağlaýyşyny we bütün Türkmenistan dursun. Türkmenistanda parahatçylyk, gulalagulçylyk bolsun. Dünýäde parahat dursun nesip boldy. Türkmenistan parahatlaşan güni bütün dünýädäki uçlarym durjakdyr Allah'ın izni bilen nesip bolsa inşallah. Sağ olun. Amin. Hormatly vatandaşlar, şuň bilen biz efirni utorýar. Sizin hemmäňize birinji bilen jan sağlyk isleýär. İkinji bilen azap, baxt durmuş arzu edýär. Hoş sağ bolun. Hoş sağ olun.